Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hepdeniň zeminiň leýartyny. Gepleşikleri Pragadaky studiodan men Ýogşan Annurwan alyp barýaryn. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlygyň web saýtyny iň köp okulanlaryň wasyny Çöliýew Moskwadan Türkiýe uğratjak bolýarlar. Maşgalasyny basşy diýarlar diýen atlan çap edilen habar we video çekýär. Türkmenistanyň demir gazygyny ýangyn zerarly 7 çagy helak boldy. Covid-19 çäklendirmeleriň möhleti dolduruldy. Vaksinanyň nowatdaky tapgyr geldi. Türkmen rejimini tankyd eden Türkmenistanly ýigit Moskwanyň aeroportuna saklandy. Marda araçsylyk we abadlaýyş işleri ýaýbanlanýar diýen atlan çap edilen habarlar hem bu hepde iň köp okulanlaryň beýasligine girdi. Bu hepde iň köp dinlenenleriň wasyny Lewawyň käwr hastaxanalaryna lukmanlaryň hasabyna gyssagly abadlaýyş işleri geçirildi diýen atlan çap edilen gepleşik çekýär. Çöliýew Moskwadan Türkiýe uğratjak bolýarlar. Maşgalasyny basşy edýärler. Aşgabat häkimiýetleri içerki migrantlary paýtagtdan çykarýar. Türkmenistanyň demir gazygyny ýangyn zerarly 7 çagy helak boldy. Subsidiýerlenen iýmit önümleri kim-kimden gymmatlaýan mahaly olaryň görnüşleri adalýar diýen atlan çap edilen gepleşikler hem bu hepde köp dinlendi. Bu hepde iň köp görülenleriň wasyny Rozgelli Çöliýew Moskwa aeroportundan başdan geçirenlerini gurrun wert diýen atlan çap edilen video maglumatymyz çekýär. Türkmen görnüşleri 9-njy hepde atly foto sergimiz hem köp görüldi. Türkmenistanyň 14 ýaşly pelwany içeri işler ministrliginiň kadetinden utulmanlyk üçin öler ýaly urdular diýen atlan çap edilen videomuz hem iň köp görülenleriň biri boldy. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň zemini Türkmenistan bilen bagly iň soňky täzelikler esasyny dowam etdirýär. Gurbanuly Berdimuhammedow 5-nji martda geçiren hökümet mejlisinde ýurdun özüni zerur meçherdäki o hozalyk önümleri bilen üpçün edip bilmeýänligini açyk boýnaldy. Türkmen prezidenti soňky ýyllarda import azalyp, eksporty köpeltmek, daşary ýurtlardan satyn alynýan önümleriň ornuny tutýan şeýle-de eksport edip boljak önümler has köp öndürmek talabyny goýup, bu urda köp işin edilenligini, ýurtda azyk howpsuzlygynyň döredilenligini aýdýardy. Ýylyň 2 aýyndaky makroiqtisady görkezler berilen hasabatlardan çen tutulsa adatça bolşýaly tas ähli urda ýüz göterimden ýokary bolupdyr. Mysal üçin, hasabat döwrüne jem içerki önüm 6 göterme golay artypdyr. Şeýle-de pandemiýa döwrüne çäklendirmelere garamazdan Türkmen demir ýollary, Türkmen awtolawlary, Türkmen deňiz derýa ýollar agentlikleriniň görkezleriniň ýüz göterimden ýokarda bolanlygy, hatda Türkmen howa ýollar agentligi boýunça hem degişli işleriň geçirilenligi aýdylýar. Emma muňa garamazdan prezident, vice-premier Etenmurat Orazgelliýew we beýlekler ýüzlenip käbir nägileliklerini dile getirdi. Şol wagtda ol öňkü mejlislerde bolşýaly ýene bir gezek döredilýän şertler öwdi. Kynçylar Türkmenistanyň soňky ýyllarda iň agyr ykdysady çökünlüğini başdan geçirýänligini, pandemiýa döwrüne çäklendirmeleriň bolsa adamlaryň günügeran ýagdaýyny has kynlaşdyranlygyny aýdýarlar. Azatlygyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä işsizligiň ösmegi, manadyň hümmetiniň ýygyderli peselmegi, esasy ady gönümleriniň dowamly gytçylygy we ýygyderli gymmatlamagy ýylat köpçüligini ýertirden döwlet dukanlaryna berilýän harytlaryň nowatyny durmagy mejbur edýär. Hökümet başlygy mejlisde ykdysadyýetdäki kynçylyklaryň sebäbini bölünip berilen terişdeleriň özleşdirilmezligi, sanly ulgama geçmek, desgalary hususlaşdyrmak, kärhanalary paýdarly jemgyýetlerine öwürmek, gymmat kagallaryň bazaryny guramak işleriniň hayal alınıp barylmagy bilen düşündirmäge çalışdy. Türkmenistanyň esasy ykdysady problemasy hünärmenleriň pikirçe şunça ýyllap ykdysadyýetin diversifikasiýa edilmezligi we esasan çiň mal sowdasyna, neft gaz girdijilerini dayanmagy bilen bagly. Hökümet meclisinde verilen hasabata göre geçen 2 ayda nefti gaýtadan işlemek, benzin öndürmek we beýlekler, tebii we uğurdaş gaz çıkarmak, mawy ýalgyzyň eksporty boýunça hem planlar ýüz göterimden ýokarda berzaý edilipdir. Emma prezident bu toplumyň pudoklaryna hem oňyn öňegidişligiň ýokdugyny açyk boýnaldy. Döwlet daştanynyň sözlerine görä Türkmen gaz we Türkmen neft döwlet konsernleri, Türkmenistanyň nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplumy, ähli pudok edara diýen ýaly meýilnama tawsyryny ýerli ýerine ýetirip bilmän gelýär.
kent tanılmayan kadrları ýokary wezipelere bellemekde we ýygydan çalsyrmakda öňkü prezidentten hem ozduran gaýdylýan Berdimuhammedow bu meselelerin çözgüdüni ihlasly işlejek täze ýolbaşçylary gözlemekde görýär. Adatlygyň ýagdaýdan habarly çeşmesiniň anonimlik şertini aýdan pikirini görä, prezidentin ihlasly işlejek ýolbaşçylar diýäni boşardy ugaryp görünýär. Sebebi soňky 10 ýyllyklarda iş gözipi meselesinde dören görülmedik korrupsiýa öz işini bilýän we hakykatdan hem ihlasly işlejek professionallaryň ulugatçylygyny alyp geldi. Başaran başga ýurtlara gitdi. Daşary ýurtlarda gowy bilim alan ýaşlaryň bolsa, diplomlary ikrar edilen ýagdaýyny hem Türkmenistanyň şertlerde işläp bilmegi mümkin nädip ýagdaýy gowy bilýän raýat aýtdy. Gepler Adatlyk radio. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň jemini Aşgabatdaky elit nizaýlaryň üstünde turan içerki ýa-da ýapyk dawa baradaky söhbetlen dowam etdirýär. Elbetde, Türkmen häkimiýetleri bu mesele barada hiç bir açyk düşündiriş bermeýär. Ýöne yerli çeşmeler şol sanyny daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmen aktivistleri olal berilen, bahasy hem belli bir derejede ölen jaýlaryň öňkü ýerlerinden alınıp başga ýerlerine satylmak synanşygynyň jaýlaryň eýelerini uly nägilelik döredýändigini habar berýärler. Biz bu ýagdaý barada Türkiýede ýaşaýan türkmen aktivisti Röwşen Galyjew bilen söhbetdeş bolup, onuň alan täze maglumatlary bilen gazaklandyk. Röwşen, size goşmasa maglumatdan, täze maglumatdan şu mesele boýunça. Şu bize gelen maglumatlar boýunça Ýowşan aga hökümet esasen MHM şu maglumatlaryň daşary çıkanlığı barada, kim çıkanlığı barada şu esasen öýelerine basış etýärler. Geçen hepde Aşgabatyň MHM merkezine çağıran bolsalar, bu hepde uje ministerswanyň binasyna çağırıp 2 gündür adamlara psikologik gıtaýdan basış etýärler, uzunlygyn saklap, çay suw bermen, her zat etýärler. Ýene bugün hem şu wagt ýerden bize habar geldi. Biz şoňa her gün çağırarız, her gün size basış edip, her gün siziň neriniňizi oýnarys diýip şu wagt açaçan näme oturýarlar. Şoňa maglumatlar bir näçe çeşmeden şu wagt tasdiklanyp geldi de bize habar. Onu häkimiýetler edilýän, gaýdylýan bir kanuny işlerden, adamlaryň emlak hukuklarynyň bozulmagyndan, nägile bolmagyndan näle bu habaryň syp çykmagyndan alada galýarlarda. Şeýlemi? Şu wagt görünen şeýle olar özleriň bir kanun hereketlerinden däl de şu habaryň daşary gaýranyndan azad etdiler. Ýöne bize gelen habarlaryň takyklygy, soň bir näçe çeşmelerden başga tasdiklanmagan görkezje içeride adamlar uje iki tarafa, şu MHM'nin içindekiler hem organ işlerindekiler hem iki tarafa böldüler. Rejim taraplıları ve opozisiya taraplıları diýenler. Ýagny adamlardan jaýlarynyň ellerinden alınmagyna sessiz razy bolmak talap edilýär. Şeý diýmekçi bolýarsyňmy? Şeýle bolýarda ýoşuna. Seredin olar öňden şol repressiv metodlary ulanýarlarda. Ýöne şu wagt adamlar indi oýandy, gözleri açyldy, hak hukugyny talap edip başladylar. Şoň üçin bular şoňa garşy. Bular öňkileri ýaly adamlar gorkmany dowam etsin, bular hem şol gorkuny ulanyp adamlary dolandyrmaga dowam etsin, islerini etsin. Röwşen indi görnüşinden raýatlar ýa-da ýaşaýjylar öz emlägini, öz hukugyny kanun esasynda goramasa, bolýan zatlar barada özleri habar bermese, bu meseleň başga bir ýeriniň işi däldigini, başga bir ýeriniň wezipesi däldigini belki düşünüp başlandyrlar. Ýöne ikinji tarapdan bile gelip gowşan habarlara görä adamlaryň başga alajy hem ýok. Olaryň indi gidere ýerleri galmady. İş ýok, garanç ýok, zaýetmek mümkinçiligi ýok. Bu zaýdan çykarsalar başga bir ýerden yer alyp zaýhalaryny ýenýäl mümkinçilik ýok. Indi şu ýagdaýda adamlar dogrudan hem sesini çykarmadan oturup bilerlermi sizin pikirinizçe? Ezer şeyli diýişiniz ýa-da adamlar uzak ýyllap işlep alan jaýlar şu wagt aglabasy işten çykan ýaşly adamlar we şu wagt gorkusundan jaýyndan ýüze görseler hem bu ýaşdan soň ýene bir jaý alyp jaýdy bilmeýärler-de. Ýöne adamlar şu wagt çäresiz jaýlaryny bermek isleýän, boyun bolmak isleýän. Sebäbi iň soň elinde bar zady galdy-da, ondan soň olaryň öz janlary galýar jaýlaryndan soň-da. Şoň üçin gelip süňkden ýetip ýüle etdi diýerler, süňkden geçip. Şoň nokada gelip durdy. Şoň üçin adamlar edip bilseler şu göreş etjekler de ýöne gorkýarlar olaram. Gorkýan üçin olaram daşary diýişimiz ýaly arza da maglumat berip bilen oklar. Ýöne bular şonu basyş edip etmedik zatlaryny boynuna goýsalar, soň meseleni başga tarafa çekjekler de. Şu öňki
gorkuny möwjedip o adamlary dolandyrmaga dowam etjekler basış bilen. Indi sizin pikirinizçe bir häkimetleriň basyşy ýoglalarmy ýa-da adamlar başga bir çäresini taparlarmy öz hukuklaryny, emlaklaryny goramagyň başga bir ýoluny tapyp bererlermi Türkmenistan şertlerine? Siz näil mümkinçilik görýäňiz? Türkmenistan şertlerinde yaşanan şu adamlar entegem içinde korku var. Yöne göreşmek isteyenler, elinden yöne vermek isteyenler. Yöne Angruc'un arasında 1-2 saniyesi ay devletin cayından hem geçtim deyip başka ova yerlerinde cayına olsa geçenler hem var, geçmek isteyenler hem var. Yöne sonku elindeki kalan zaten olan son şu an elinden vermeyecek adamlarken yöne çıkış yolunu tapan oklar. Şunun için dışarı organik içinden bize nimet ya da şu organik içindekilerin bu zatları görüp ucu düşünüp başlayanlar vardı. Adamlar ne hak bilerek gereğine olmayan zulmedilýänligini. Şoň üçin eger sabır edip durup bilseler, bizden bu habarlar näme otursak men pikirimçe netije alars diýip pikir eten. Sebäbi şu wagt gaty uly derejede panika bolup otur. Mehemeniň içinde devletin belki Adalet Ministrligi, soň belki pudaklar, tekstil, senagat hemmesinde şu zatlar bolup otur. Hemmesinde degişli edalarda işlen adamlaryň behbitde bu. Indi Rawşan siz aktivist ýokmunda bu meseleni hukuk goraýjylar bilen maslahatlaşdyňyzmy? Hukuk goraýjylaryň nähil planlary bar? Şimdi hukuk goraýjylar bilen biz şu mesele boýunça däl de umumy bizim öňrek bir gepleşigimiz boldy. Şonda olar öz pozisiýasyny şeýle diýe-de bize diýe içeriden arza ýazyp hakyny talap eden adam bolsa biz kak pravazashydy hukuk goraýjy organ hökmünde muň bilen göreşeriz diýe. Ýöne olar özleri öz hakyny talap etmän. Bize bir kak bu maglumat berseler onda siýasat ýaly bolýar diýe-de we hukuk organlary bizim siyasi göreşimiz ýok diýe, bizim hukuk göreşimiz var. Şoň üçin men diýen adamlara arzaňyzy ýazyň, goýberin biz hukuk organlaryna bereli, ýetişdireli, olar sizin hakkınızı gorar deyip ondan hem şu vakt çekinip duranlar var. Yöne ucu neyme de olsa arzu yazacak biz ağam deyip duranlar hem var. Neticede biraz ağzak mahalımsı geçmeye bile mümkünce arızalar yazıp başlar. Son hukuk goraýjylarymyzdan dol derecede bu işe girip olan haklarını gorap başlar deyip nemetende. Beýle bolsa elit nizaýlaryň köpçüliklerinin alınmagy dowam etse, bu ýagdaý adamlaryň öz emlak hukuklaryny gorap başlamaklaryny, şeýlelikde buýyň ýerinden gozganmagyny getirip biler diýip bolarmy? Gatı doğru şeyle bir umutimiz var. Sebebi seredin bu adamlar bu ön pudaklarda vezipeli yerlerde işlep gelen adamlar. Prosto itibarlı adamlar, yöneki adamlar ve değerli son şuların köpüsü hem aslında vilayetinde. Bunların mesele sünkten geçip yürüye gelen yerinde özlerinin içerideki yani kantak gatnaşıkları bilen özleri karşı göreşe geçseler içeride gatı ulu güç olup duruyorlar. Şonu basacak oluyorlar esas içeridekilerde. Şonun için eğer sabır etseler onda gatı önemli bolar da yani liyotron olsa diýerler buz yerinden oynap goz atlar bolar neticede. Rawşan Kılıýzow adatlyk bilen söhbetdeş bolup beren gurrunuz üçin pikirlerinizi paýlaşanyňyz üçin köp sag bolun. Sag bolun sizem ýoşana, sag oturun. Gepleýär Adatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, şu hepde 5 martda Sowet diktatory Iosif Staliniň ýogalanyny 68 ýyl boldy. Öňkü Sowet respublikalarynyň köpüsinde şol sany orsiýetde 1953-nji ýyldan we 1991-nji ýyldan soňky döwürlerde Stalin we onuň döwri siyasi repressiýalaryň pidalary barada köp maglumat el ýeterledildi. Gözlewler barlyk işler geçirildi. Adamlaryň başdan geçiren agyr günler esasynda eserler döredildi. Emma muny Türkmenistan watyny kän aýdyp bolmaýar. Adatlyk radiosi bu boşluğu doldurmak finansy bilen käbir finansçylary eden hem bolsa Türkmenistanlaryň soňky nesilleri Staliniň tarapdarlarynyň we garşdaşlarynyň getirýän delillerini seljermekde ul kynçylyk çekýärler. Şu nukta nazardan adatlyk bu gedek kadadan çıkma görnüşünü yazıcı ýa-da jurnalist, tarihçi ýa jemgyýeti öwrenji bilenlerle Stalin we onuň döwrü hakyna ykdysatçynyň we raýatyň pikirleri bilen gyzyklandy. Şeýlelikde Şwesiýada ýaşaýan türkmen ykdysatçysy Hudaýberdi Orazow bilen Stalinçilik we onuň agyr netijeleri hakyndaky söhbetimizi dinläp öz pikirlerini aýtmaga çagyrýarys. Hudaýberdaga Sowet hökümetiniň uzak wagtlyk dolandyryjylarynyň biri Iosif Staliniň ölen gününe 68 ýyl boldy. Stalin döwrüniň çağat hökmünde Staliniň dolandyryşynyň netijelerini görüp kemale gelen bilim alan raýat hökmünde öz pikirlerinizi paýlaşdyňyz. Staliniň döwrü diýilen nähil döwür boldy sizin pikirinizçe? Ol bir
iki taraplayın da birinciden misal için aydalı şu hakikattanım uruştan sonra tarihten alsak da bir bu ösüşler oldu da yurtta misal için aydalı şu yerlerde de şu bilim alsa yani zavod fabrikaları vuruldu, köp zatlar edildi da yönü esasım şu 34. yıldan sonra 17. siyezde sonra yurtta şu aydalı Stalinizm doğru başladı. Stalinizm doğru. Stalinizm doğru. Represiya, siyasi represiyalar demek söylüyorsun. O Stalinizm doğru ne ilarak oldu da birinciden şu doğrudan şu hem tarafların üstüne yönü. Şu doğru, şu da Stalinizm deyileni diktatörlüğü bilen köp zatlar şu diktatüranın yolu bilen durmuşa gezilip başlandı da. Ana şu iki tarafı var da. Birinciden daşından bir şey görsem ösüş var yani. Yol ikinci tarafını görsem şu diktatüra yolu bilen durmuşa geçirildi da köp zat. Diktatüra yolum. Ne manada dedi? O birinciden şu bir yukarıda duran biri aşağıdakiler hepsi kul oluyor da. O adam hukuku olmuyor onda da. Ana şu zatları korkmadı da. Sağlığın doğru. Şimdi siz şu oğlanlık döwrüňizde adamlaryň edýän gurrunlaryny eşitdiňiz, öýüňizde ýa goňşularyňyzda beýleki ýerlerde bir tarapdan siýasat bardy, Stalin ýurdun serdardy, beýik serdardy, ikinji tarapdan adamlaryň arasynda oňa bolan garaýş bardy. Şoňdan birlikde de ýurtda şu aýdylmagyna görä uly gorku bardy. Siz şu gorkuýuny duýardyňyzmy oğlan wagtyňyzda ýa bu kän bilinýän zat dälmidi? Ulan eğer alkorçumuz da şu misal için aydalı 17. siyas diyelse 17. Şondan aslında da eğer de korçumuz şu ömür özerkinli yur şungal yol vahşi marksist bulan adamlar şu siyasda şu birinci gezek var şu yönü yani hem o zatları yaptın çıkarıp özlerini tanqid edip şu yankını Stalin'i başladılar da. Ana şondan başlayıp şu yurtta bu doğru sözlerim aydılıyatlar yönü. Hakikatten da belki dilbilen. Ana şu zatlar başlandı da yurtta. Sovet Soyuz'da şu dağın çağda şu siyaset, şu Stalinizm siyaseti devam etti. Şu siyasetin şu yurttaki liderleri, şu sosyalizme ya da komünizme ananan liderleri esasen köp yok edenine gaydılıyor. Şu arada adamların arasında nähil pikir garaýşlar bardy. Olar şu arada aýdýarlarmy ýa aýtmaýarlarmy? Siz özüňiz näme pikir edýärdiňiz şu arada? Onlar Stalin'in diktatürüsü derse, Stalin'in diktatürüsü deyinde ne hemen okudu da. Onun şu esası birinciden şu Tevrak'ta şu Moskva'nın özünde, üniversitede şu hem bir belki Respublikalı da bir özünü korkucun, bir öktüren adamlar o taraftan yaptı. Şuna karşı görüş bitti de. Ana şu adamların kopsi yani yok edildi da, yani türme vasıldı, atıldı, öldürüldü. Ana şu köplençe yani her yalan yapayanlar yani o adam yapayanlar pukul kaldılar da hakiki bir halka yurdu bulluğu adamlar da hakikaten yani adamlar represiyon aşağına düştüler da. Onu şu häzir şu postsovet giňişliginde hususan Türkmenistanda giň ýaran diýilýän yaranjaňlyk bir adama boyun egmek, bir adama çokunmak meselesi şu Stalinçilik döwrüne başlanypdyr da şeýle bolýar. Ana şu Stalinçilik döwrüne gelýär da şu zatlar. Eğer aýdylyny Stalin taraptarlary köp da olar aýdýarlar da Stalinin döwründe şu korrupsiýa bilen görüşildi, öýdildi, böýdildi diýip. Eger şoňa mümkinçilik döretmesem, korrupsiýa öz-özünden azalýar. 100% yok bolýar diýip aýdyljak da yönü. Eger de mysal üçin şu Türkmenistanda aýdyldy, şu bir ýa-ni telewizora çykaryp görkezem bolýarlar, ine şu şunlar çynowniklerini öýtdiler, böýtdiler şoň üçin. Eger de şöyle bank işgärleri, eger de şu konvertasiya arkaýyn şu halkara düzgün boýunça arkaýyn konvertasiya edilip dursa da hiç onlara zat boljak. Adamların basılacaklar, korrupsiyada olacaklar. Ana şunlar misallar köp getirse bolýar da. Ana şu Stalin'in döwründe şoňa alýardy da. Eger de haýsy bir jemgyýet bolsa da, şu açyklyk,
hakikatçılık bolmasa da, o erkinlik bolmasa, ana hökmani, şoňa korrupsiýa da dörýär, şoňa menmenligim dörýär, hep bir ýaman zatlar şu ýerde döremäli mümkinçilik bar da. Inni Hudaýberdi şu Stalinçylygyň netijeleri ýa-da beren miwesi hakyna öz pikiriňizi aýtsaňyz, şol netijeleri ýa-da şol miwany siz nämede görýäňiz? Käbirleri Sowet Soýuzynyň güýçli döwlet bolmagyna Stalin uly rol oýnatdy. Käbirler bolsa Staliniň guran döwleti ahyrynda öz-özünden jalkyllap ýykyldy, dargady diýär. Bir fundamentin, binyadyň dogry goýulmalygy bilen baglayan pikirler öňe sürýärler. Indi siziň pikiriňiz şu Stalinçylygyň netijesi näme boldy? Öz pikiriňizi aýtsaňyz. Ben fikrim çoğala ben fikrim. Eğer olur alkormazda şu niyet outi, maksat outi. O aydylyan sözlerim doğruty. Yönü şon durmuşa geçirilen yolları. Yani diktatura yolları bilen geçirecek oldu da şon durmuşa. Soğunması var o Stalin bunu asnayamadı da şu neyse korusunlar da o eğer de bir samsara adam olsa diyse ay o yankı o samsık çoğun için şöyle büyüttü. Yok o hiçbir taraftan tayar adamdı. Olsa şunun bilen var hiç bir yankı öz düşman diye dağıl. Şu düşman diyen adamlar bilen şunun arkayım hiç şeyleri represe geçirmenim şunun yeni viliyatı dağıl arkayım. O akıllı humuslu hem taraflarında onu tayar adamdı da yönü şun aydalı urusda uğram şu saylavanın yolu ona şu antapçı uğrunun yolu şu represi yolu oldu da o ana esası problemi şunda. Inni Hudaýberdi şu kär pikirlere göre şu Stalin'in uğruna cemiyette döretilen gorky, adamlaryň aňyna, hususyna döretilen gorky şuň kunum dowam edýär, olar öz pikirlerini aýdyp bilen oklar. Bu Stalinçylygyň iň agyr netijesi boldy diýen pikirler köp aýdylýar ýa-da eşdilýär. Indi siziň pikiriňizçe şuň kununa cemiyette gorkuda Stalinçylygyň roli barmy ýa bu soň dören zatmy? Yok bu üstü rol var. O çok doğamı da şu Stalin Sovyet Soýuzynyň Respublikasyny şimdi birinciden şu diktaturan özü. Şu yani yolbaşçylygyň doğamı. İkinciden adamlarından korkusy şu doğurdan gelýär da, şu doğurdan. Şu her adamlardan çıkın yoksa korkuy. Adamlar her bir görün yok da şu evet ne hili yani çidemli olsa ne çıktı ahırsın başına ağır yerde yeter ne çıktı kulçağım da şu ana evet bu şu Stalin doğrunun alkolçağım da ne çıktı yani bir tofar adam yani ay sesini çıkarmayacak bu görmesiren oldu yönü ahırsın onların hemisi bittiler de. Ama şoň üçin adamlar eğer de cemiyet sağdym olsa ol hukmanda jogapkarlyk bolmaly. Eğer de şunlar bir ýagdaý dörende hukmany öz hukukyny talap etmeli, o görüşjek bolmaly. Dogry. Inni Orsiýetde Stalin barada ýa-da dünýäň beýleki ýurtlaryna ýa beýleki respublikalarda Stalinçylyk döwri barada bir topar dokumentler, kitaplar çykarylýar. Umman bu arada gurrun edilýär, analiz edilýär, netije çykarylýar. Stalin'in tarafını tutanlarım öz pikirini aýdýarlar, ona karşı bolýanlarym öz pikirini aýdýarlar. Emma Türkmenistanda ümsümlük. Şu ümsümlük dogrymy ýa-da Stalinçylyk barada aýdylmagy dogrymy siziň pikiriňizçe? Onuň öwrenilmegi, netije çykarylmagy dogrymy? Yo, o Stalin doğru yok. Ben o everde bir sağdığın cemiyet olsa, öğürde hükmani şu Stalin'in doğrunu öğrenmeli. Öğrenmeli. Şu cemiyet var. Hani şunu görmeli, düşünmeli. Şu hiç yerde bir diktatura olsa da hiç kolluk olmuyor. Esası var şu yurtta açıklık olmalı, o yurtta erkinlik olmalı. Hani şu cemiyette hem taraflı geçmeli mümkünçülüğü oluyor. Eğer de diktatura olsa, kıça çıkındı gülüyorlar, öyle varım ağlap oturuyorlar da. Hani şu aliyada görüyor. Hormatly dinleyijiler, ykdysatçy Hudaýberdi Orazow bilen Stalinçylyk we onuň netijeleri baradaky söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem bu arada size nähili pikir garaýşlar bar. Bize ýazyn, telefon edin.
Hormatly dinleyijiler, şunun bilen hepdäniň jeminiň nowatdaky sanynyň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinleýäniň üçin köp sag bolun. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň. Aýrylmaň.